Esselamu aleyküm, hormatly ildeşler, toqan qarnaşlar, dostlarlar, tanışmışlar. İran'da yaşap yeren, Türkmen sehrada yaşap yeren, Türkiye'de yaşap yeren, başka yurtlarda yaşap yeren, Türkmenistan milli atavatamızda yaşap yeren, şoňa dünýäň türlü künjeklerine yaşap yeren, Moskovada, Ýörekdaşynda, türlü ýerde yaşap yeren doganlama hemmesini ýakyn salam aýtýan Kanada devletinden, Toronto şehrinden Tuwakylç Türkmen ilim adyna. Özüňiz imoda görüşňiz ýalak ya aýmo diýäňiz, ya Instagramda görüşňiz ýalak Tuwakylç 1 2 3 adynda. Ondan Türkmen ilim Facebook adyna görýänirsiňiz. Men öz şahsy pikirlerimi sizler bilen böleşýärlerin. Ol özüňize bagly nähili ol hakda pikir etseňiz. Häzirki ýagdaýda görýärsiňiz, dünyada türlü ýagdaýlar bolup geçýär. Emma şol konulaň aýçlary ýalak çağa ýürjen bolýar, ýüräs gelýär çağa wagty. Bir 16-17 ýaşynda bolan çağa tawaty oglan ýagyzdyr. Başarsa işläs gelýär, okas gelýär, bilim alas gelýär. Türlü sunmatlar bilen iş çalışýar gelýär, gyzyklanýar. Ýaş ulaşandan soňra durmuş görýär. Yaşayış durmuş başka türlü bolýar. Ondan soň yaş beter ulaşandan da 50-60 ýeteniýe geçenne o döwreklarda näme bolýar? Adamyň güýji diline bolýar. Şoňky ýalak taşa ýurtdaky ýaşap ýören gözüňe dönen gara gözler, käleri bilimli sirýäle, ilmli sirýäle, düşünme sirýäle, siýasy sirýäle, rewolýusioner sirýäler. Olan güýçleri diline bolýar. Şoň ýaly biziň güýjimiz dilimizde bolmaly, amalymyzda bolmaly, imanymyzda bolmaly, dünýäde aklymyzda bolmaly, boljak zatary etbiljak işlerimiz etmeli, onuň iýligine haýyrly iş etmeli. Nähili, misal üçin daşarda okap ýören togallamyz bolsa, oglary bolsa, gyzlary bolsa, şolara nähili kömek etip boljak, maddi tarapdan, manevi tarapdan, pikir tarapdan, ýaşaýyş durmuş hakyna, başga ýagdaýlar zatlar nähili şolara kömek etip boljak. Olara dogry ýolları görkezmeli. Şonuň ýalam ýa-da işläp beren bolsa. Bar işläp beren şu wagt orsiýetde köp Türkmen dogallamaz ýa-da näme Türkiýede şoň ýaly köp. Otaýda nähili şertleri bar. Istirahanyýa barmy, Gyzıl Ýarym jemgyýeti barmy, Birleşen Halklar Guramasy barmy, Ýewropa idaralary barmy. Şolar nähili kömek etip bilýär, açanda adamlar işsiz bolsa, öýsiz bolsa, jaýsyz bolsa, ýa-da başga bir ýagdaýlar başyna gelse şolar näme kömek etip bilýärler. Hada kanunyna bara, konstitusiýada bara. Birleşen Halklar Guramasynyň konstitusiýasyna, Ženewaň konstitusiýasyna, Ýewropa konstitusiýasyna, her ýurtnyň konstitusiýasyna ýa hada kanunyna, kanuny esasy konstitusiýa diýenim. Olarda bara, şolara görä ýüzlen bermeli, adam hukuklaryna görä. Jenjal edip, gowy edip, görüşüp, ýa sevişip, ýa agly bolup, ýa düşman serep, onyaly hereketler bilen hiç açansız yol almarsyňyz. Alaňyz almarsyňyz. Şu açellerde etini işçiňiz bolmady. Diňe boş gurullardan başga käbir olanlarym gynansaňam, näme etdiňiz? Ýurda kaşaryalyk etdiňiz, ýurda akleryalyk etdiňiz. Olaň ganyna galyň, olaň gallaryna kim jogap berip biljek? Sizler gozgozlaýarlarmy? Ýok. Her bir döwletiň öz raýaty bar, öz raýatynda eýetçilik etýär. Käýäben bilýär, gowurben bilýär, orderam berip bilýär, medalam berip bilýär, fiýlýärem we şoňan ýagdaý. Emma her bir döwlete gapma garşylyk etseň, elbetde hiç döwletin seni halamýar. Onuň üçin hiç açan düşmançylykly işin ýol almaz. Düşmançylykly şu açyl hiç açan ýol almandyr. Gelgini Şwesiýa, Germaniýa, Fransiýa, ýa-da Kanada, ýa Amerika, başga ýurtlarda ýaşap ýörsip, wazlaryň haýry ýok. Olaň oýlagy bolmaň olaň. Bular NATO degişli, ýa NATO diýerler. NATO'da näme diýerler, goltunda garpyz goýýarlar, gerek wagtyn ulanýarlar siýasatda her bir ýagdaýda gerekli wagtym aýryp goýberýärler. Emma sen şonu bilip goýmasyň, ey ýurduň raýatlaryň. Bizim İran devleti bilen sistem bilen ýa-da ideolojisi bilen pikirler bilen deňgelene pikirlemiz. Emma
qaharlı ya urşu ya ağırlı olup ya düşmançılıklı hiç etmez. Görüşmez. Aytiyaz şunu yağday olmuyor. Misal için aytiyarlar gelinliler hökmen kellesini yağlık bolmalı. O gelinliden öz şahsi işi. Yağlık bolmalı mı ya bolmalı mı? Sen ta gelinliden kellesini yağlık bolmalı yançak olarak aytını iş tapıp ver. İşsiz mi? Yani yoldaşsız mı? Yani yoldaşı yok oluptur mu? Yeter yetmez yağdayı var mı? Garip mi? Öysüz mi? Pulsuz mu? İşsiz mi? Ya olan şoksuz mu? Ya başka yağdayla kıyınçılıklar var mı? Yaşayış durmuşta. Adamsı orp yençiyami, seviyami. Ya da demi durlu bir yağdayda yaşlık etiptir mi? O yağdaylar meseleleri çözmeli, kıyınçılıkları çözmeli. Neme yönör yağlık gezmeli, bir dine karşı, bir İslam'a karşı falan filmden hep. İnni din İslam biz inni öğrenmiyoruz mu? Ha? Ya bizim enemiz atamız dinsiz, İslamsız geçiptir mi? İmansız geçiptirler mi? O vakti din düşünce fikir yokmuştuk mu? Ya din düşünce ne ehliyadaydı? Bizim aralarımızda geliptirler, bizim fikirlerimize veriptirler, bizim ağımıza veriptirler. Kılıcın zor bilen ne mi? Adam öldürmek bilen ne mi? Ne ehliyadayla bilen giriptir. O adam bir içki çeşmesine girmeli, onun kokuna girmeli. Ne ehli din döreptir, ne ehli adam döreptir, ne ehli Türkmen döreptir, ne ehli halk döreptir, ne ehli yer döreptir, ne ehli göğün döreptir, ne ehli türlü yağdaylar, mırrık diye türlü yağdaylar döreptir. Onlar ilmi noktayda seyretmeli, bilecek olmalı, öğrenecek olmalı. Yani bir falan iadetten şunu şeriatta vadip ama aydın etip vermeliler. Onun için aytiyarlar, din bilen devletin arasında tavavat yer bilen goňaly hiç dini devletin işine koşmalı dip aytiyarlar. Emma näme aytiyarlar? Kapitalizm ondan adamın öz behbidi için olan öz pek duygusundan onlara karşı öldür ulanıyorlar. Kapma karşılık etiyarlar, kârlar dindar etiyarlar, beter qaharcan. Ona näme bizim dindarlarımız ya ahurlarımız, muallamız qavcı iýe, arasıcı iýe, arasıcı geýinýe, arasıcı geriye, arasıcı ýaşgylar bilen bolýar, arasıcı pullar qavcı etýär, qavcı jaýlary var. Halan işlerini oğulları gıyları etýär. Emma garip benden hiç il olgydy o işlet bilmeýär. Hatta okuda girip bilmeýär. Bir de şöyle gidip okaýyn ise. O ýagdaýlar näme üçin aýdanlak diýenler. Ona nähili bolýar? Şonu o menen o başga bir ilmi nokta nazarda etýänin pikiri gapma garşy bolýar. Oňa aýtýarlar gapma garşy bolsa, pikir garşy bolsa, oňa diýerler kafir diýip, dinden geçen, dinen adan diýip, Hudaýdan adan diýip, Kur'an tananak, dini bilenak, zatip näme diýjek bolýarsyz. Siz inni Kur'an bilýäňizmi, dini bilýäňizmi, düşünjeni bilýäňizmi, eger bilýän bolsaňyz, şonuň üçin näme üçin o dünýäni gaýgatýan bolsaňyz, emne semräp barýaňyz. Ha? Gaw täze egneşikleri ýaňyz, gaw İran'ın pulu näde dorur sanýaňyz, gawjy jaýlary edinýäňiz, gawjy gelinizin guçagyna ýatýaňyz, bu näme? Onu Allah Teala tarapyndan özü beripdir da size, eýlemi? Bunu ýeriňizde näse beheşli ýasapdyňyz? Ölüňde soň garip bir pahyr aýtýaňyz, ölüňde soň onu beheşt basa aýtpa. Gerek mi bolan ba, ýaş gyýdar ba, ýaş oglanlar ba diýip gelinizde aýtylýaňyz. Kim alajak bolýaňyz? Kim bulaşdyrjak bolýaňyz? Açana çelerde şeýdip ýaşaýaňyz. Hi bir ýamda gapdanda goňşaňyz edilen kömeňiz boldymy? Ençeme adam pahyr öýlenip bilmänýär ýaşaýtlemez. Ençeme adam öz öýüne yaşap bilmänýär, öz şäherine yaşap bilmänýär, öz watanyny yaşap bilmänýär. Näme kömek etdiňiz? Ya ençeme adam Garadaglyalak bilen oglary gyýlary Türkiýe öz ýurduny okutmany iyi berdi, okutdy, ilimli bilimli etdi. Türkiýe döwletiniň arkasy bilen o işleri näme üçin edeňdaksy? Ona näme? Ýeri siz dürli ýagdaýlardan başga zatlar gözleýäňiz. Awa, döwletiň öz oýunjagydy, şiwanjagydy, kepçek aktýarlary, toýlarda, ýaşlarda, sadakalarda bolýaňyz. Gretmen biz hiç zaten habarymyz ýok, hiç fikirimiz işlemeýär. Ýok. Biz bilýäs näme oýlar bardan. Ýöne gapma garşylygy halamda, uruş jenjel halamda, paragatçylygy, asudaçylygy, birde medeniýet ösürmek halyas. Başarsa iýle güne dillene de hereketden kömek etjek bolýar. Etmelem şo işe. Pul üçin däl. Awa. Nikalar görýärler şu wagt aýtýarlar mesal üçin Tude partiyada şeyle ay falan opýmyda. Ay bolýar Tude partiyasy ýa-da däme
Gündoğar orset bolya. Şuyançılık etýämiş ki başga ýa başga respublikanyň arkasynda bolya. Sizin arkaňyzdaki Amerika wa, Kanada wa, Fransa wa, İtalya wa, ondan soň näme Germaniýa wa, öýderiň boýuna alyp oturlar. Şu adam yararlarına Ukrayna ertip oturlar. Elbette orset öz goramal bolar öz watanyny ýylyň günüň oňuşyna gelen ýagdaýlaryny. Emma bu taýda esasat näme rol oynýar? O taýdan geçen turba gaz rol oynýar. Şoň ýaly Azerbaýjan bilen Ermenistanyň arasynda bolan ýagdaýlar şoň ýalak. Azerbaýjanyň özüň arasynda şoň ýaly Türkiýede bolýan ýagdaýlar. Emma aýlan turam şol ýurdun baýlaryny götürýärler. Deftine, gazyna, paxtasyna şoň ýalak. Bolada demokrasi diýip özleri demokrasi nanaklara. Öz konstitusiýa ýa-da konstitusiýasyna, kanun esasyna nanaklara ýa amal aşyranaklara. Bunu näme gelýän bosquny orlanlar ýa gyýdarga öz ýurtlaryna garşy bolanýarlar. Peýdalanýarlar. Näme üçin? Ýurtlaryň baýlykları var. Şoň üçin olara tawatya kim bolsa? Agun matara öz adamlaryň goýasy gelýär. Onu Awganistanyna goýuşýarlar, Irakda goýuşýarlar, Siriýede goýuşýarlar, Ýemende goýuşýarlar, Şili'de goýuşýarlar, Ýaponiýada goýuşýarlar, ondan Libya'da goýuşýarlar, türlü ýurtlarda. Öz adamlaryň goýasy gelýär, goýýarmy ulanýar. Däme adamlar däme dini üçinje bilen birek-birege fanatik ýagdaýlar bilen samsyk pikirler bilen özler bulaşýarsyň birek-birine. Rahmet etmesin. Şunyň arasynda häzir terek bilen narkotik bilen zat bilen ýa neşematda bilen ýa-da arak bilen taýlap ýörler. Eger şunyň arasynda yararlar berilse, şunyň ellerine zatlar näme çyk? Bir-biriniň janyny düşükler. Görýän bolýar oýunlary. Biz hemişe siyasatda siyasi oýlar bilmeli. Näil oýlar bolýar, näil ýagdaýlar bolýar. Bular ýa kapyň aňyrsynda ýa-da kameran aňyrsynda ýa-da däme öz arasynda näil gurunlar bolýar, näil şahmat ýar oýnaýarlar, halkyň ykbaly bilen ol zatlar düşünmeli, bilmeli bolýar. Ýöne boş gurunlaryň haýry ýok. Ay özüň rewlesiňler görkezip, näme başymyzdan geçirmedikmi? Dur ýagdaýlary. Osman Ahun agyň döwrüne, Osman Ahun, Recep Ahun döwrüne geçirmedikmi? Kimler bize çözdüler? Bolýa, Tuğday Parti döwrüne 1948-de bolan ýagdaýlar. 45-de bolan ýagdaýlar. İran ýagdaýyna doýatyn. Ondan soň biziň özümizde 1983-nji, 82-nji ýylda bolan ýagdaýlar. Zatlar ýemýatdan çykdymy? Kimleri tarapdan getirildi yararlar? Kimleri yarak ulanırlar? Şu yara getirilenler näme edildi? Näme edip şu oraları zatlaryň ýaşaşyny durmuşyny bolaşdyrjak bol. Onuň daşa gidip oturmaly. Ýani Kırgızstana nähili ýagdaý boldy. Onuň öňçi Täjikistana nähili ýagdaý boldy. Siyasi ýagdaýlar. Awa. Ýa-da Kazakstana nähili ýagdaý boldy. Suw bulazdylar, bulan çok suw, bulazdylar içinden gawja balıklar tutdular. Ul balık tutdular. Yani balıklar kim? O taýda käbir içinde arasy işläp bilen oglanlar. Watanyň üçin, ýyl üçin, halk üçin jany peda etjek adamlar. Özleri şu ýagdaý döretdiler. Olaň ýerine oýun bar. Şonuň üçin siz başardyňyzdan şu gulmataryň alyp barýan siýasatyny görä men dinläp otyn habarlar dille. Şu başarsaňyz şu ýurt bulaşdyrjak bolýaňyz, birek-birine gapmy garşy etjek bolýaňyz. Atry satyl taraplaryna aýtýan, hiç eli palajel tarapyna aýdaňyz. Ay türmede falan molya, pimeden molya, uriyala, yençele falan. Hayti yurdun türmesini, siyasi olsun ya cemiyetçilik olsun, tavavutü yok. Urulan akla, yencin akla, adamları öldüren akla. Hayti yurdun ki. Yine demokrasi dip, Amerika dip, Guatemala türmesine aitiyağını. Ya başka yurtun türmesine aitiyağını. Ya İran türmesinin evine aitiyağını. Onun yön çakılı yasar vattı. Onlar men partilini yazı otina. Hayti yurtta. Onlar getiren adamlar kim? Ha? O getiren İran Amerikan öz değil mi? Fransan öz değil mi? NATO'nun öz Çileler değil mi? Germanya'nın öz eli yok mu onunla? İtalya'nın öz eli yok mu onunla? Özler onlar ki suratlarda zaten belli filmleri var dokumentalini. Özler getirip özler koyuyorlar. Özlerim şu yerde döretiyeli ertükünden şu halkın adamları ayağa kalmasın dedi. Öz adamların özüne kapma karşılık etiyerler. Birine Tuğde'yi diyerler, birine Mücahit diyerler, birine Ofemen adamlar diyerler, birine falan Kurummankı diyerler, birine Vardat diyerler, tapiyerler özler. Özlerim döret diyerler. Ne ki? Ansat. Daişler kim döretti? El-Qadan kim döretti? El-Şabi kim döretti? Hizbullahları kim döretti?
Mücahitler kim döretti? Kim döredilemiyor? Türkmen öz doğanını kahvırdı. Oraya neyle an yuyalı, neyle düşünüyor, nemen esasında. Şu yurtları buluşturmak için. Onun için Türkmenistan milli, mukaddes ata vatanım, beyik vatanım, serhetin bir saklıyar. Oraya öz vatandaşların iyililerini, güllerini, parakasılıkta, asudulukta, in kıynıyadaydı saklıyar. Kıyınçılık, görüyorsun, devrektaşında neyle kıyınçılıklar var? Uçlar gidiyor, ağlar dökülüyor. Dini fanatikler var. Boş kepler, gurunlar var, adamlar birine karşı etmeyene. İnni yurdun üstüne çocuklarla birine karşı fikir döretlerler. İran'ın Türkmen tehratının içinde, Afganistan Türkmenlerin arasında şonyarlar, ya başka halkların arasında şonyarlar. O tayda dini düşüncelerden yankı yaş inteligensiyanın bire kapma karşı döretlerler. Eğer o başa varmasa, eğer şöyle birin kırmasa, birin ortaya geçmese, onu başka türlü yaradan ulanır diyorlar. Yani için dürlü radyolar, televizyonlar, gazetler, YouTube'lar, dağıtlar vatanı iyiliğine karşı gürlüyorlar. Ama öyle işleri yok. Şu açılar bir 50 tane diyenin kaşağına bir okuyuculara koymak ettiler mi? Dışarıda okuyucular ya okuyu adayı öğrettiler mi soru için? Ya iş adaylarını öğrettiler mi? Elbette yok. Ya da şu anda ki karar uç bilmen ya bat bilmen ya dağıtlar. Başka adaylar dağıtlar ne hemen şunun üstünden koymak etip olmayamış olur. Yani için ulut yani. Aydı oti kârları Birleşen Halkara Koruması'na şeyle şikayet yazacak ay anırı verdi attı. Birleşen Halkara Koruması'nı kim döretti? Yaşıncı yılda döredildi. 1950'de. Yani ikinci Cihan Urşu'ndan sonra. Kimlerin tarafından döredildi? Şu gün Matalan o tarafından. Bir bolyan cinayetleri tutup basabat adamı oğurlamak ya da yurtları terör etmek ya da yurdun içine uğrup ya öldürüp böyle ya kabristler köpeltip böyle da böyle ya türmeler köpeltip böyle hiç zaten haberi yokmuştu Birleşen Halklar Koruma. Ne mi? Gücü yok. Oyun. Şunun için ben madem yanım aytiyanım diyenim. Tiyatri oylara girmeyin diyen. Men koyyan zatlam ya yazan zatlam yaşları siyaset tarafı da belki ilmi taraftan noktayı nazardan. Üçüncü taraftan surat çekmekte, işlemekte, okuymakta ya da başka yağdayda medeni yağdaylar dağıtlardan öne sürüyen. Onu yanmayan fikrim var. Parakatçılıkta, asudacılıkta şunu bir kabir işler etip oluyor. İttirmeni koymayalım, ödün görüyorsun her yurtta. Ne için biz o soğan, ne için biz yurdumuzu terk ettik Türkmen Sehranı? Mesleğimiz değil mi? Elbette mecbur olduk. Elbette mecbur olduk da eneteden vatandan, ilden, günden, doğandan, kardeşten, hosadan ayrıçılık çekip yiyoruz. Ama ben doğan kardeşlerimiz neymeyi vurtturlar İran'a? Narkotik bilen zaylaktırlar. Ağçıncılarını zaylaktırlar dini üçüncüler bilen. Birine adamlara karşı edip. Ya başka fikirler bilen, işsizlik bilen, oğurluk bilen, psikolojik bilen, cinayet bilen, tenis atmak bilen. Ne bizatlardan bizim hiç haberimiz yok kadiyam. Ya bütün dünya bir yadıyla bilmiyorum kadiyam. Siz şeyle bir kapitalizm ihlaslı mı? Karl Marx'ın kapitalizm diye kitabını okuyup öğrenirsiniz da neyle adamdan kanunu sıkıp suyunu alıyor. Kanun soruyor. Siyaset bilen. Haydi bir yurtta fikir ettiğiniz halkı iyiliğine de hem 100% radiyim kadim. Hiçbir yurtta dedi. Hiçbir yurtta dedi. Hem şu karikatürle fakirle yöne götürmeye gidip ya siyasi türmeye gidip şunu yalak. Ya derler öyle ellerini yere kalıp tam ertekini basıp olup yencilip bir. Yani durlu siyasi oynalar öyle. Gelin bir iş edecek olsak ya bir iyiliğine hizmet edecek olsak dilleyeceğiz. Hareketten hizmet edelim. Şu yurtlarda ya başka yurtlarda ne yaşlanak oğlanlar gayver okuduğunuz kavmi ya iş tap verip iş vereniz kavmi ya başka yerlerden kömek edeniz kavmi ya doğru fikirler olur ayıp da an düşüncelerini doğru fikre öne sürsen kavmi. Ola da ilim olgayda. Ola da ilim perdende. Gerçekten onlardan olgayı göremeli. Biz gidemden sonra orada cemiyet saklamalı. Devleti saklamalı, ilmini saklamalı. Yabla hem de oynamayın. Görüyor musun? Niye var yani? Fikir etken dünya niye kalıp var yani? Ne için böyle? Birinci cihan urşu ne ehli döredi? İkinci cihan urşu ne ehli döredi? Ne ehli dörettiler? Kimden bundan peydalanırlar? Yarak yerler peydalanırlar. Ençe madem ölürler, kırılırlar, dargadılar ne mi oldu? İyiydi ne mi oldu?
Dine bir şehitliğin bollu mu kotordu mu? Ençe madem yetim kalıp betbakt bolu, şol onu adamların irine kıdırlardı betbakt boluyor. Yöne SSR vakti ya hadirki yaday bilemek yetimxanalarda bilen tek şu alimlerimiz, yazıcılarımız ululular. Belli yazıcılar valla akademik bollular. Sözlükleri yazdılar. Muallim olurlar, başı işaretli doktor olurlar, vraç olurlar. Şu yetimlikten horluk çekip. Olan oğulları gider bara şu var. 60-70 yaşında. Ola kavu biliyor, kavu duyarlar. Onun için vatanın kadrini biliyorlar. Onun için bir siyasi oylarlara gir oturmayarlar. Onun için iyiliğinin kavu ağrıyarlar. Onun için ben ata vatanıma iyilime günüme Türkmenistan'ıma kuvanya. Büyüson yani. Sebebi bu aydın saatler bilen yaşları zaten sunuda önüptür ya. Neşimatta de, neşimattan evine geçerler. Psikolojinin evine geçerler. Elbette cemiyette her hilsi vardır. Oğurlanmadır, psikolojik etkiyanamadır, cinayet etkiyanamadır, paralyanamadır. Dürüdür ya da cemiyet uli. Ay bolya şu devlete mesela için yardım ettiniz mi? Şunyal yardaylar oluyor. Gel şunyal yardaylar birlikte değil, koymağa değil. Dine bir tank eklemeden başka. Ağlı olmaktan başka. Nirak var ya biz. Ya nirak at var ya dedi. Gelin şuna bir doğru düşünelim. Doğru bilelim. Eğer de yüreğimizde imamımız var olsa, iyiliğine hizmet edecek olsa, şarik yalak, şarikti bir yangi üflüğü değil ya. Her taraftan yer gelse, yer tarafa gidip oturmalılar. Yerini irakti olsa, bir kellen orada işletmeli, kellen götürüp aylak vermeliler. Sen kellen götürmeli, gayet düşünmeli, bilmeli, nehli, devlettaşında nehli oylar oluyor. De Facebook deyip, Instagram deyip, ya yana YouTube deyip başka zatlar, her türlü zatlar döretiyerler. Ne için döretiyerler kadet? Şu yurtların vehbiyetini için mi? Yok. Böyle pulgadan yerler, böyle ferişte yer ya böyle. Yürüyen avuyyan mı olsa, kabri işte şu yurtu da mı yaşadığını da gördüğünü da. Türkmen Serhat'da da yaşadığını, Türkmenistan'da da yaşadığını. Şunu neymiş şu işleri esprimetini diye. İyi olman böyle devletin kabri yaşlıları ettirmeyettiler, hadirem ettiren aklar. Ama şu devlettaşındaki doğun anlaşına, hoğasarına ya muğallamatın birinde okuçuları yetiştirip oluyor. Her yerde, her uğrundan okutayamasanız. Hizmet etip verirler bara pek yürekte. Özünüz arası saklap bilmenirsiniz. İçkiden doyuңuzak, ya neşematın doyuңuzak. Ya gelinliğiden doyuңuzak. Böyle nirek ne hemen getiriyor? Cemiyet pozlayacak oluyor. Cemiyet pozlayan ne hemen? Gariplik mi? Ya metrik mi? Her gayetinin üstüne nukut koyup geçik oluyor. Biz düşünecek olmalı, bilecek olmalı yaşayışımızda, durmuşumuzda. Yani için böyle öngü Sovyetler dargattılar, Gorbaçov'un arkası böyle. İnden başka respublikalar birbirinden yekekiden dargatacak oluyorlar. Hepsini gadını alacaklar, İslam bahası bilen yerine yara satacaklar, yara koyacaklar değil mi? Bir Müslümanla birini kırsırlar. Birine kafir değilsirler, birine Müslüman değilsirler, birine sen o dini üyen değilsirler, Vahabi değilsirler. Birine komünist değilsirler. Özün satan özün oynadan değilsirler. Birine ayısırlar arkadağın arkanı tutuyor değilsirler. Birine ayısırlar kafuruhun arkanı tutuyorlar, birine ayısırlar niyazın arkanı tutuyorlar. Biri yok. Hemmetini inkar etti, hiç katinden kabul eden şeylerdir. Böyle sizler kabul et ya mana halk ilgun. Siz şu cinayetleri işleri etmezsiniz mi? Önce kabul eden aklı. Etmerler. Senin yerler. Ne için onun aydınlık Fransan ya Amerikan ya da köşmenen urdular ya belli yerler. Ya port yumurta bilen ya da portan pomidor bilen. Halkı yaşamıştık ha. Demokrasi varmıştık ha. Demokrasiye inanıyorlar ha. Köşede ağaç getiriren, öysü getiriren yok ha. Neşimatlı adımlar dahiliyerler yok ha. Ne demokrasi? Ne yaracıkların tatiyerler bile gözüm ödene. O zatlardan ağabeyi olun. Onların evine dağıtılıyor. Bir boş kapılar dağıtları. Ben onu yazı otina. Öngün mağatanın Kızıl Yahsar türmesi İran'la bizim önkü yoldaşlarımıza, yolbaşlarımıza hadir. Ama şu kaçan uraltılı evini. Ne için ayırmadılar? Revolüsyon varlar bizi. 79'da. Ne için onu dinsizlik yağda öğretmediler. Onlarlık öğreleri din İslam'ı anlatıyorlar.
Näme üçin adamlar işde iş tap beren akla? Näme üçin öýsüde öýren akla? Näme üçin narkotikin öwne geçen akla? Näme üçin ogurluk, psikolojilik, cinayetlik başga hatda ýyl we ýylyň ösýe? Jemgyýetem köpeltdi. Bula Qur'ana zat ýazgylanmışdyk bu zatlar. Dini düşüncelerde ýokmu zatlar öwne geçmeli? Odan gepleýän ahurlar molalamyz. Tüveleme. Odan kepleýän, odanam geýnýäňiz, ýüz gözüňizden tüveleme. Qyýdan gelňizden ýüz gözler ýalak. Gawat özüňi timarlaýaňyz. Näme üçin? Muhçaga diýýäňiz. Ýa-da atlan gawsyň ýa, adamlar aňyzy aýlamaly, bulaşdyrmaly. Ey sen nämetçik o kıyamatda, o dünýede barmala, sen falan etmeli, sen pimadan etmeli, gorka falan. Gorkýandan soň öz köleýänden gork. Özüňki gorwatyňyza. Näme ýaday rolwaty Türkmen şährinde. Bir owasyň gözüňiz kör şähre aňyrda dursun. Başga şäherler aňyrda dursun. Jemgyýet nähili zaýlandy, nähili bulaşdy, nähili zaýlýandy. Hani bizim arkadaşlarımız Tumaç, Vahidi, Jorjani, Behelke, başka yoldaşlarımız hani? Urvan Şefiki, başka yoldaşlarımız hani? Näme boldy? Şolu şonu ýaly isleýetdilermi? Şolu bawaty şiýagdaýlar görärdirmi? Elbetde ýok. Ya bir ýaşap bermedik şiýagdaýlar görederdikmi? Hökmen narkotik öwne geçerdik. Hökmen ogurlyň öwne geçerdik. Näme tarap ogurlyk etdi? Näme üçin? Yeter yetmezdir. Ya neşekeştir, ya arakhordur, ya yeter yetmez ýagdaý bardyr, ya iş tap bilýändir. Onuň sebäbini bilsem bolýar. Şu sebäbini çözüp bilen kömek edip bolýar. Ya ganyny bardyr. Näme üçin psikolojiýa etýär, cinayet etýär tarap? Niye biz götürüp bir nakavırda dini üçinjir aňry berdi. Ya aýdylýan zatlar durmuşda aýdylýan zatlar radio telewizorda aýdylýan zatlar durmuşda bilen deňgelen. Oraň ýaşaş durmuşyň işiň öde bilindi ýa. Birinji garyp gatarlyň orgylaryny alypdyrlar. Besici diýip sepa diýip ýa-ni howpy komitetiň aňry berdi atyp İran şolaryň öz adamlaryny özlerine garşy ulanýarlar. Fedwanany ýa-da ýene İsrail içinde 43 yaşı oluyor Türk. İran devletine revolüsyon olan. 43 yaşı. Baş hava 43 yıl oluyor. Hatta ne tutuyorum? Ama kim getirdi? Kim ayırdı? Adres oylan korun abi. Oran başına kim getirdi oylanırdı. Onun ki Afganistan adamların halkına onun ki getirdi de Talibanlar oturdu adılar. Ne hal olup oturdu adılar. Altayın içinde. İğninle arkacığı var. Amerikan ödü. NATO'nun çilelerinin ödü. Ne için onları getir geldi koyuyorlar. Şu komşularına bir kapma karşı olsun diye. Bu adet oylan şeylerin, bil şeylerin. Başka da ile güne hormat koyuyorlar. Tilayların ulul yerini küçük yerine. Yani biz urdular, sevdiler, hordular, dağıttık. Dipten bir de mahoran kayıttık, horlamadık da Türkmen Sehradan hem Türkmenistan'da. Onu cayımı da melin alırlar, pasportumu da melin alırlar, vitneci İslam diye yaşamak için. Hiç ili devamı yok. Devlet, ilimin günüm, hakkı var, beğenmek alanı da alsın. Alıptır, öd verdi, öd aldı. Gelen bir yuvurman biz öd yönü koyacağım, bir familyamız düz değil. İran, Türkmenistan'da of olup ya var olup familyamız İran'da iyi olup falani, pimidani, falani. Falanin oğlu falanın gidip yönü koyacağız da getirirler. Ya da yer yağdayların reformunu gurrun etsek. Ya başka yağdayların gurrun etsek, etmeni gurrun etsek köp. O zatlar neyme hakkında gurrun edilir. Ya neyme için Gafurov diyor ne ki bunun yağdayları zatlar, kavu taraflarını zatlar gurrun edilir. Adımlar ünsüm, sadu, asuda, pulların gücü var, arkayın haysi Resulka gitse gideyini gidip biliyat, arkayını ödmem yaşadı mı? Yaşa kayıttı mı? Moskova gitsem arkayın gidip biliyattı Azerbaycan'a, Kazakistan'a, Özbekistan'a. Onun ki düğün kimin çöpattı? Tacikistan ile Kırgızistan'ın arasında. İki doğan ödem, iki Müslüman. Neyme oyları otayda duruyor? Himmet neyme? Favasılığı var ya, garipliği var ya, oyları var ya. Adam birinci esası hem yurtta hem yağdayda evunçi medeniyet göstermeli. Medeniyet pes derece olsa da adamlar karnı tok olsa da, karnı aç olsa da başka işlere el vuruyorlar.
Ösmese şonu ýaly. Şonuň üçin bilen paragatçylyň, atywdaçylyň, ýylyň arkasynda duraýly, arkasynda bolaýly. Biz İranyň Howpsuzlyk komitetiniň ýa-da Awganistanyň Howpsuzlyk komitetiniň terbiyelerde biz. Ýok. Biz imanymyz o paragatçylyga, atywdaçylyga, ýylyň dogry gawy ýaşamagyna, şoň üçin ata watana ýylygyna gowanýar. Hani Türkmen Sahra ýa-da Awganistan Türkmenlerimiz paragatçylykda, atywdalykda ýaşatyldy da. Nämişe deňet etip ýörler. Ösüren akla hiç ösüş ýok. Şoň üçin basyn köpelýär bu ýurtlarda. Ýani mahajer ýurduny terk eden adamlar köpelýär, dürli ýagdaýda. O ýagdaýlar ýurduň başyna gelmesin, ona görmek üçin oglanlarda gyýdary Awganistan nemede, Türkiýede ýa Moskwada döwrekdaşlarda okap ýerler, işläp ýerler. Eni tasyny koymak edip otyrlar. İzlerine pul iyi verse, iyi vermese de şonu ýalak. Görüp otyrlar. Habarlaşy otyrlar. Gowanýan, büýsönýän. İlingide, günüňde eniňe taňyň siz üçin saçlaryny agartdylar. Siz üçin garrydylar. Size mertikol ene taýyp bolýarmyz. Ene taýyp bolýan kalaňyzda açykly çawlukly bolýarmyz. Ýurlukly bolarsyň nesibesi inşallah. Ýaşyňyz uzak bolsun, görjeňiz gawy bolsun. Uzak ýaşaň. Ata watan ýylgyn doňana şu sarlamyz hemmet paragatçylykda ýaşatyldy, atywdaçylykda ýaşatyldy. Düşmançylyk bilen hiç açan işiniz ýalanmar. Bir şahsy başga bir bilen düşmançylygyny aýratyn görürüm. Siyasi düşmançylygy aýratyn görürüm. Watan bilen düşmançylygyny aýratyn görürüm. Kim pul berse, kim nemesi de şarikýalyk, ýa gaýçyna üflekýalyk, kelleňiz her tarapda gidip görmeler. Ben özüke bir duýgulamy bilen böyle şey edim. Umman janyň sag bolsun, başyňyz dik bolsun, arzuwlaryň hasyl bolsun, golup ýaşaň. İnşallah kıştan soňam, inşallah dep arap sözüni ulanýan. Nesip etse, o da Arap sözü, köplenç bize şu Arap dillerden geçipdirler bizim dilimizde. Olar ulanmasak, onun yerine Türkmen dilinden ulansak bolýar. Umitli bolmaly, arzuwly bolmaly, ýaxşy niýetli bolmaly. 2 aýdan soňam näki tomuz geler, bahar geler. Ay hezredip, öz ýurduňyzda, günüňizde dogan araşyň arasynda ýaşarsyňyz, ýol açylmady, ýatamal uçunak zat, amma da wagtynça zat. Bular hem zatlarym düzeler. Emma wagt gerek. Düşmançylyk bilen hiç açan utup bilmersiňiz. Şoň üçin men Türkmenistan milli ata watanymyzyň baýdagy türli ýurtlarda, türli ýurtlaryň ilçihanatyna, konstitusiýasyna parlaýar, gowanýan, büýsönýän. Ýylim günüm, ata watanym, dogan garnaşym, howasarym uzak ýaşa. Size gowanmam, men kime gowanay? Size maşa biziň nämämiz bar? Onu görüp otyrňyz. Dini üçinjiler bilen, narkotik bilen ýa içki ýagdaýlaryň başlatly bilen biziň hem önemiz atlymyza alyp otyrlar. Ýurdu başartyly boluşyjy kolup kançykça kolup otyrlar. Näme üçin? Şu vlast ile boşu güýç almak üçin. Niýetleri ýaman. Başyňyz dik bolsun, janyňyz sag bolsun, arzuwlaryň hasyl bolsun. Kelleňiz artmaýyn. Inki arzuwlar, ýaşy arzuwlar hemmeňize. Yaşasın Türkmen ilim, yaşasın Türkmen sehram, yaşasın Türkmen doğan garnaşlam. Kümüştepe'de olsun, Hocaynefes'te olsun, Akkala'da olsun, Benzer Türkmen'de olsun, Kümmet'te olsun, Ayderbeş'te olsun, Kelale'de olsun, Ovalar'da olsun, Maragotepe, Tavavutya, Koçmeret, Bibi Şirvan, geden yerlerim. Ön besen yerlerim, Türkmenistan şon yalak. Türkmenistan ata vatanında. Oktyabr rayonundan tut, Daşavuz'dan tut, Konurganiş'ten tut, gel Tecene, Mara, Aşkavada, ondan gel Mürçe, Bezmeyne, Kıdırarvada, Karrıgala, Balkanavat degişli, ondan sonra Neftağ, Krasnos'un hem küncük yerini Kıdretrek, Altıncı, hem yerli. Ayak batan yerlerim. Men nesibem çekti bir yurtta. Şu yurtta men yaşım näçe varsa da, näçe ömrüm bolsa da ilme günüme hyzmat ederim. Owanlar büýsenler. Mutan paragatçylygy, atywdaçylygy öňe sürýär. Hiç jen gan dökülmeden besti, yeterlik. Türkmen gan az dökülmedi. Şoň üçin biziň doğanlarymyzyň rengi gyzyl. Telefekýaly ýüregimizden ak bolsun. Görjeňiz gawy bolsun. Ýaşy arzuwda bolaylar. Bar dilegle kabul bolsun. Häzirçe hoş, sag bolun.
İnşallah madam sizin nurani yüzlerinizi göreyim. Beğeniyen, kuvveniyen, büyüteniyen taşınızdan. Hoş sağ olun.